Bir ara ya, şundan ara. Pastayan iş vaktim, sana diyar o. Kime? Hak süt veren ene kadırdan kaçşa deydiler. Sadağan olayın ene. Ten hakta 100 gedek yadıptım öňem. 101-nji gedek yadayın yene. Eşek yadadım. Alo Ece, Ağaydım. men yadadım, bizar boldum. Ne öldü? Göçmen geçtiler. Şu öýde arkayın yaşap balanok. Göçme alıp berjek. Bular yalamır durmuş var mı? Geliyor. Näme hemmedat ejene getirmelimi? Söýde bolýala dözüň çözüp bilen okma haçyna sen ýaşajaksydyň. Ýadamadymmy? Eşek yadadım. Nä ejeň bilen ýaşaşýaňmy, men bilen ýaşaşýaňmy? Ol näme boldy? Yo, misal mitköşük goranok, her bir hereketi ejesine ýetip durmuşma şu. Näme ýetiripdir, näme boldy? Dogonyň bilen ýaşaýan, dogonyň göçmän geçip ejesine ýetirip dur agam. Men bir ýam göçmeldim. Siziň toýuňyzda bar pulumy karşyladym, 1 manat pulum galmady. Nesip bolsa ýene bir kay gaýrat ediň, şuleýden hukman gider. Gelin şu zatlary öýde çözüp bolanokmy ýa köpçülüge çykarmalymy, hukman ejeňe ýetirmelimi? Birazçyk sabyrly boluň. Menem şu taýda bir mindem durasym gelenok. Size adar bolasym gelenok. Bar pulum size karşyladym. Şumy sag bol taňry ýalkasyna gal. Birazçyk öýde agzy berle sakla. Agzy bir boluň. Düşündiňizmi? Kur'an da haydik yani inşallah hemmemiz. Atıqılıklı vallahi hayana. Hava gelýärden beýleklerim. Ağa ýyşyryň mı hemmetini? Jigin bir şoýla. Awa. Yok ne şolar yani dünkali işlep boldy da. Ece. Oğlum, näme boldy? Näme olayıp duray? Bu sene äpberdi o bu. Başga dünýäde ýaşap dur. Bular koýnu utukla deňip bardymy ağa, hökmüne de diňlän, ok meni äpdiren o. Bir terede aýa jemjan gyýdyňa terede gaba. Getir oğlum meni tükläy. Yo Ece gyýdyňy tuklasyn. şu zatlar etmejek bolsa gyýçaga näme gerek? Wah bala men düşünýän. Bu mat oğlan bilen gyýdylar, den terbiýelenýärdi. Şoň üçin telefonu otýyp, diýmemeden ok bala. Bu matı kınlıkıp edis edip dokmaydı oturan gıydarım ağdan barya hemmeler telefonla hemmeler blogger bağlam benim bir isteyenimden ödüm ederimi kovuryan şonnalık bir dahtiyken uş dava başka Ay Ecem canı ödüm orada. Baran yanına icetilen ağası yoktur, kızın aymete. Qalanım. Sen keley diýip böreňiň bir başga oýnaýa, dost diýip böreňiň başgaça oýnaýa habaryň barmy sen ödüm? Çalyp gelýär. Sen gelmeseň men sen ýanyňa barjak. Men sana öňüm kän aýtdym, şu heleňde sana derek ýok diýip sen meni diňlemediň ha. Birçe gara göz siziň ömrüňizi aýlap biler. Hiç açan öz durmuşuňyzy reklam etmeň. Meselem, o aýalyňyz bar, o äriňiz bar, siz bagtly, goýja çağılaňyz bar, ýa-da täze satyn aldyňyz, täze işe girdiňiz, köp pul gazandyňyz, maşina aldyňyz. Şu zatlaryň hemmesi siziň durmuşuňyza betbagçylyk getirip bilýär. Daşyndan begenýän adamlaram bolar, ýöne begenýänligiň köpüsi fake. Sebäbi hakykatda adamlar begenmeýän adamlar içinden bahyl edýär. Ve olaryň gözünde negativny energiýa gelip bilýär. Sebäbi olar özleri bilen deňeşdirip
başlaýarlar. İstemänem edip bilerler. Siziň üstünlikleri öz üstünlikleri bilen deňeşdirýärler we negatiw energiýa çykýar. Bahyl, garagöz, ýekece bakylan garagöz siziň ömrüňizi zaýlap biler. Hiç açan gowzatlaryňyzy, bagtyňyzy paýlaşmaň. Sebäbi paýlaşylmadyk zat dargadylyp bilinmez. Yalançyda alanatı adam yok. Gownunda saklama akbana kine. Dünýäniň süýjülüğünde adam yok. Şoň üçin durmuşdan ýaňadym diýme. Bardyr munda beterinden beteri. Kabul etmek gerek hakdan yeteni. Hayırlıdır onun her bir edeni. Şoň üçin durmuşdan ýaňadym diýme. Kim bilipdir has öňümden geljegin. Näme ýitirip näme aljagym. Belli midir ağlajagym, güljegim. Hiç haçan durmuşdan ýaňadym diýme. Bir megdeş bolmaýar ömrüň gülleri. Gyrşulen signalýar ýaňyň gülleri. Köpler çeker Allahyň söýgeni gulları. Şoň üçin durmuşdan ýaňadym diýme. Şuloglarny tanamaýanyňyz barmy? Egerde tanamaýanym bolsaňyz tanışdyraýyn. Bulaglar Kabice, Kakazan, Gapdal Nakam, Bäwül. Bular men näme maksat bilen görkezdim? Şu soňky döwür telekeçilige berilýän mümkinçilikleriň esasynda gaty köp iýleşlerimiz ırsgalary galýada. Hiçile bahylçylygym ýok. Nesibesin diýesim ele Allahjan toýlaryna ýarasyn. Ýöne käbirleriniň şol ırsgallary galanna tumşugam ýokary galýada. Inni Kakazan bilen Bäwülüň hiçile şahsy durmuş barada maglumatym ýok. Ýöne şol TikTok meselesinde şolaň alyp barýan kontendi ýankyýalaky tumşugy ýokary galýan iýleşlerimizde terbiýeçilik ähemde adamlar baýana özüne nähilek alyp barmaly. Şolar hem garyplyk barada da goýýar, hem baýlyk barada da goýýar da gaty gowy terbiýeçilik ähemli wideolar goýýarlar. Biram şol agdy birlik maşgalada är aýalyň arasyndaky agdy birlik barada gaty gowy wideolar goýýar bolen. Kakazandan men hiçilek bergimem ýok. Bular ýa reklamada metjek bolamok diýenim. Ýöne şulaň akkauntyna girip bir iýleşlerimizin adyndan sag bolsun aýtsak ýa-da iýleşlerimizin adyndan şulaň edýän işine baha berilýänini bildirsek de akkauntyna girip iýleşleriň adyndan sag bolýasmy ýa-da iýleşleriň adyndan işiňizde üstünlük arzu edýäsip şolar ýa kommentarlar ýazsak bir özleri görüp edýän işlerini biziň hem gadrymyz bilinýän eken, edýän işimize baha berilýän eken diýip has hem terbiýeçilikli, has hem gowy manyly wideolar çykaryp iýleşlerimize, biziň neslimize gatgy wideolar miras goýarlarym kadýanna. Şol egerde kynçylyk size döretmeýän bolsa, şolaň akkauntyna girip bir sag bolsun aýdyp bir hak edýän haklaryny bersek dogry bolarmy kadýan. Janyňyz sag bolsun, saglykda görüşelim.